No. Yes, yes, yes. Salam Jesse. Salam Elri. Sen bu gün okuwa gelmediň, gowmy ýagdaýlaryň? Men alada etdim. Hawa, men bu gün ýaramadym. Şu şu wagat gowulaşdym, sen nähili? Men gowy. Bu gün okuwda näme etdiňiz? Matematikadan barlag iş boldy, taryhda Ýewropanyň taryhyny, edebiýatda Gurbannazar Ezizowyň döredijiligini geçdik. Matematikadan barlag işi nähili geçdi? Kyn däl, geçen zatlarymyz soraglaryň ählisine jogap berdim, tas ýatdan çykypdy. Sapaklaryň täze tertibini bilýärmisiň? Ýok, nähili sapaklar, näme üýtgeşme girizildi? Ertir fizika, himiýa, bedenterbiýe, türkmen dili bar. Birigün edebiýat dersinden düzme ýazmaly. Sen taýynmy? Hawa, şu gün biraz okadym. Bolýa, görüşeris. Özüne gowy seret. Sag bol, Taňry ýalkasyn, görüşeris. Sag bol. Nice. Bravo.